Merhaban adamlar, yurdumuzda o dünyadaki täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Türkmen portalyň Hepdäniň täzelikleriniň şu sanına. Türkmenistanyň prezidenti Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Şafkat Mirzoýewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşip boldy. Türkmenistanyň prezidenti 11 aýyň jemlerini başlanan hökümet mejlisini geçirdi. Gurbanuly Berdimuhammedow Türkiýe döwletleriniň guramasynyň aksakallar geňeşiniň mejlisine gatnaşdy. Türkmenistanyň prezidenti owa gojalygyň meseleleri boýunça iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistan Merkezi Aziýa Hatay formatyndaky daşary işler ministrleriniň 5-nji duşuna gatnaşdy. Türkmenistanda Türkiýanyň eksport harytlarynyň sergisi geçirildi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Bütewi suw sammitine gatnaşdy we beýle habarlar. 29 noýabrda Türkmen halkynyň milli lider Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türk döwletleriň guramasynyň aksakallar geňeşiniň agzasy şeýle hem hormatly mehman hökmünde geňeşiň 16-njy mejlisine gatnaşmak maksady bilen Wengriýa iş saparyny amala aşyrdy. Mejlisiň gün tertibine Türk döwletleriň guramasynyň aksakallar geňeşiniň işi bilen baglanşykly möhüm meseleler girdildi. Gurama agza ýurtlaryň bilelikdäki işiniň ileri tutulýan ugurlary Aşgabatda geçirilen 15-nji mejlisde kabul edilen teklifleriň durmuşa geçirilişi ara alınıp maslahatlaşyldy. Gurbanuly Berdimuhammedow mejlisde çykyş edip bir näçe teklifler öňe sürdi. Hususan Türkmen halkynyň milli lideri geňeşiň geljek ýyllaky soňky mejlisini Türkmenistanyň beýtaraplygynyň 30 ýyllyk ýubileyine gabatlap Aşgabatda geçirmegi, geňeşi ýaşullar geňeşi diýip atlanyrmak hemde şu nukdaý nazardan ugur alyp bu düzümüň hormatly il ýaşul isteýän tilagyny we onuň nişanyny döretmegi, aksakallar geňeşiniň gazetini ýa-da jurnalyny, internet saytyny döretmek teklif etdi. 30 noýabrda Arkadaş şäheriniň häkimligine Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Hakyda Gowhar adly täze kitabynyň tanışdyrylyş tabarasy boldy. Gurbanuly Berdimuhammedowyň türkmen we ingliz dillerine neşir edilen bu täze kitaby türkmen halkynyň baý taryhy baradaky ilmi garaýşlaryň beýanydyr. 1 dekabrda Daşary işler ministri Raşid Meredowyň ýol başçylygynaky Türkmenistanyň wekiliýeti Çendu şäherine geçirilen Merkezi Aziýa Hatay formatyndaky Daşary işler ministrleriniň 5-nji duşugyna gatnaşdy. Türkmenistanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Özbegistanyň we Hatay Halk Respublikasynyň daşary siýasat edaralarynyň ýol başçylarynyň özara gatnaşyklarynyň ileri tutulýan ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdylar we mundan beýleki hyzmatdaşlygyň wajyp ugurlaryny ketgitlediler. Sebit we ähli gün tertibiniň bir näçe halkara meseleleri boýunça pikir alşyldy. 2 dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow vice-premier Atahalliýewiň hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyny ýurdun owa hojalyk toplumyna alınıp barlayan işlere hemde owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirişi bilen baglanşykly meselelere garaldy. Bellenişi ýaly häzirki wagtda welaýatlarda paxta hasylyny soňky hanasyna çen ýygnap almak boýunça değişli işler geçirilýär. Şunuň bilen birlikde geljek ýylyň hasyly üçin gowa çekiljek meýdanlary ekiş mewsümine taýýarlamak üçin ýerleri mineral dökünler bilen imitlendirmek we sürüm işleri geçirilýär. Ýazky ekiş mewsümine ulanyljak owa hojalyk tehnikalaryny we gurallary abatlamak hemde bejermek boýunça derur çäreler görülýär. 2 dekabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Russiýa Federasiýasynyň Daşary işler ministri Sergey Lavrov telefon arkaly söhbetleşlikde Türkmen-Rus gün tertibiniň esas taraplaryny ara alyp maslahatlaşdylar. Söhbetleşligiň dowamyna taraplar özara gyzyklanma bildirilýän ugurlarda hyzmatdaşlygy ösdürmegi mümkinçiliklerine garadylar hemde Türkmenistan we Russiýanyň daşary siýasat edaralarynyň arasynda gatnaşyklary dowam etdirmegiň möhümdigini bellediler. 2 dekabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow Ermenistanyň täze ilçisi Arsen Avagyandan şeýle hem Özbegistanyň täze ilçisi Ravşanbek Alimowdan ananç hatynyň nusgasyny kabul etdi. Duşukda taraplar siýasat, diplomatik, söwda, ykdysady, meden insanperwer ulgamlar boýunça özara hyzmatdaşlygyň esasy ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdylar. Olary mundan beýlekde ösdürmek barada özara pikir alşyldy.
3 dekabrda Türkmen halkynyň milli lider Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Er-Riyadda geçirilen Bittew Suw sammitine gatnaşdy. Türkmen halkynyň milli lideri öz çykyşynda suw meselesi boýunça özara hyzmatdaşlygyň ähmiýetini belläp, onun köp babatda yer ýüzünde durnukkullygy, ösüşi we awadançylygy üçin etmekde mümkinçilikleri ketgitleýändigini aýtdy. Şeýle hem Gurbanuly Berdimuhammedow Saud Arabistan paşalygyna iş saparynyň çäklerini Mekke şäherine mukaddes Kaaba ziyaret etdi. Hemde Saud Arabistan paşalygynyň miras düşer şahzadasy Premier Ministri Muhammed bin Salman bin Abdulaziz Al Saud bilen gepleşikler geçirdi. 3 dekabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornmasary Gurbanowyň ýol başçylygyna wekiliýet Maşat şäherine geçirilen ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň Daşary işler ministrleriniň geňeşiniň 28-nji mejlisine gatnaşdy. Gurbanow öz çykyşynda Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň çägine hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugrulary boýunça garaýyşyny hemde guramanyň ösüş strategiýasy boýunça teklipler hödürledi. Mejlisiň çäklerini Gurbanow bilen ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Asat Mejid Hanyň şeýle hem ýurduň daşary işler ministri Seyit Abbas Aragçynyň arasynda duşuşyklar geçirildi. 3 dekabrda Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gulman we Gretsiýa Respublikasynyň Türkmenistana täze belenen adatdan daşary we dowluk tiýarly ilçisinden anan çykatyny kabul etdi. Duşuşygyň barşynda täze ilçi ýurduň içeri we daşary siýasatynyň esasy ugrulary bilen tanışdyryldy. 4 dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraglyk güýçleriniň belen serkerda başçysy goşun generaly Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde ýurduň harby we hukuk goraýjy edaralar tarapyndan şu ýylyň ýanwar-noýabr aýlaryna ýerine ýetirilen işleriniň jemleri jemlendi. Döwlet başçysyny diňe goranyş häsiýete eýe bolan harby doktrina laýyklykda Türkmenistanyň harby howpsuzlygyny hemde bitewligini ýokary derejede üçin etmek, goranmak ukybyny mundan beýlekde berkitmek, watan goragçylarynyň, olaryň maşgal agdalarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hassa ýokarlandyrmak boýunça ýygydarly çäreleriň durmuşa geçirilýändigini belledi. Mejlisiň barşynda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraglyk güýçleriniň belen serkerda başçysy Serdar Berdimuhammedow prokurorlar wezipe bellemek we wezipeden boşatmak bilen bagly karara gol çekdi. 4 dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň eksport haritlarynyň sergisine gatnaşmak üçin Aşgabatda gelen Türkiýanyň Sowda ministri Ömer Bolat'y kabul etdi. Duşuşygyň dowamynda döwlet başçysyny iki ýurduň arasynda özara bähwetli hyzmatdaşlyk işçileşdirmekde bu serginiň ähmiýetini belläp, Türkiýanyň Türkmenistanyň strategik hyzmatdaşlygyny aýtdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň hökümeti bilen Gazaqstan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda maýa goýumlaryny özara howaslandyrmak we goramak hakynda ýalaşygy tasdiklamak hakynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Mongoliýanyň hökümetiniň arasynda halkara awtomobil gatnawlary hakynda ýalaşygy tasdiklamak hakynda deňde çykalgasy bolmadyk döwletleriň üstsaşar sowdasy hakynda konwensiýa goşulmak hakynda deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar üçin halkara seljerme merkezini döretmek hakynda köp taraplaýyn ýalaşyga goşulmak hakynda Türkmenistanyň administrasiw hukuk bozulmalary hakynda kodeksine goşmaça we üýtgetmek ýerdirmek hakynda Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna goşmaçalar we üýtgetmeler ýerdirmek hakynda daşary ykdysady gatnaşyklarda puly kadalaşdyrmak we pula gödökçilik etmek hakynda Türkmenistanyň kanunyna goşmaça we üýtgetmek ýerdirmek hakynda Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaça ýerdirmek hakynda Türkmenistanyň zähmet kodeksine üýtgetmek ýerdirmek hakynda diplomatik gulluk hakynda Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaçalar ýerdirmek hakynda Türkmenistanyň adatdan daşary we dowla ygtyýarly ilçi hakynda Türkmenistanyň kanunyna goşmaça ýerdirmek hakynda Türkmenistanyň halkara şertnamalary hakynda Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaçalar ýerdirmek hakynda Türkmenistanyň kanunlaryna gol çekdi. Kanunlar metbuatda dowlugyna çap ediler. 4-6 dekabrda Aşgabatda Türkiýe Respublikasynyň eksport haritlarynyň sergisi geçirildi. Foruma 70-den gowrak türk kompaniýasy birleşikleri we işäwür hyzmatdaşlary gatnaşdylar. Serginiň esasy maksady dostlukly ýurduň kompaniýalaryna türkmen bazaryny öz önümlerini tanışdyrmak üçin amatly şertler döretmekden we täze işäwürlik mümkinçilikleri açmakdan ibaretdir.
Sergide Türkiýanyň durly ykdysady pudoklaryna öňürilýän haritlaryň we hödürlenýän hyzmatlaryň giň düzümi görkezildi. Serginiň ikinji gününde Türk kompaniýalarynyň täze önümleriniň döwrabap tehnologiýalarynyň mahabat tanışdyryş şäherleri geçirildi. Forumyň jemleýiji gününde oňa gatnaşanlara ýörite diplomlar gowşuruldy. 4-nji dekabrda Brüsselde Türkmenistan Ýewropa Bileşigi bilelikdäki komitetining 23-nji mejlisi geçirildi. Oňa iki tarapdan hem ýokary wezipeli wekiller gatnaşdylar. Duşuk sowda hyzmatdaşlygy, energetika, daşky gurşaw goramak we insanperwer alışmalar ýaly iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň giň meselelelerine bagşlandy. Duşukda taraplar sowda ulgamyna özara gatnaşyklary, makro ykdysady ýagdaý, ulagara baglanşygy we sanlylaşdyrma meselesini ara alyp maslahatlaşdylar. 5-nji dekabrda Türkmen halkynyň milli lider Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Onuň dowamyny Özbegistana iýerilýän tebii gazyň möçberini artdyrmagyň meseleleri ara alynyp maslahatlaşyldy. Söhbetdeşligiň dowamyna sowda, ykdysady, ýalňyç energetika ulgamlaryny iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we onu ösdürmegi mümkinçilikleri ara alynyp maslahatlaşyldy. Türkmen halkynyň milli lideri we Özbegistanyň döwlet başlygyny gazy ulgamyna bilelikdäki işiň ýokary netijeliligi we uzak möhletligiň häsiýetini bellediler. Hemde Türkmen tebii gazynyň Özbegistana iýerilýän möçberini artdyrmak barada ılalaşdylar. Şeýle hem ýakyn wagtda amala aşyrylmagy meýilleşdirilýän bu ugurda bilelikdäki taslamalaryň uly mümkinçiliklerini aktardy. 5-nji dekabrda Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasynyň serhedinde ýerleşýän Farab awtoýollary gümrük nokady durky düýpli täzelenip ulanylmaga berildi. Durky täzelemek işleriniň netijesinde gümrük nokadynyň umumy meýdany 5,12 hektardan 10 hektara çenli giňeldildi. Täze gözegçilik bastyrmalary bir wagtyň özünde 16 sany awtolog serişdesinde gümrük barlygyny geçirmäge mümkinçilik berýär. Umumy geçiriş kuwaty her gurda 2 hesse, ýagny 500 awtologa çenli artdyryldy. Bu bolsa her günde 1000 awtologa geçirmäge mümkinçilik berýär. 5-nji 6-njy dekabrda Döwlet Mämet Azadadyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny daşary ýurt dillerini öwretmegiň innowasion usullary we tehnologiýalary atly halkara ilma maslahat geçirildi. Utgoşukly görnüşde geçirilýän forma Türkmenistanyň şeýle hem daşary ýurtlaryň 30dan gowragyndan dil bilimi hemde daşary ýurt dillerini öwretmek boýunça iş alyp barýan professor, moýlimler, bilermenler, hunarmenler ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri gatnaşdylar. Mejlisiň dowamyna daşary ýurt dillerini okutmagyň ileri tutulýan ugurlary boýunça hyzmatdaşlyk etmegiň, döwrabap usullary ulanmagyň, talip alış çalış maksatnamalaryny ösdürmegiň meseleleri ara alynyp maslahatlaşyldy. 6-njy dekabrda prezident Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly nowatdaky hökümet mejlisini geçirdi. Mejlisde şu ýylyň 11 aýyna alınıp barýan işleriň jemlendi. Ýurdu durmuş ykdysat taýdan ösdürmek boýunça ileri tutulýan wezipeler ara alınıp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy şu ýylyň ýanwar-noýabr aýlaryna milli parlament tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada maglumat berdi. Sonra vice-premierler hemde Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory gözegçilik edýän düzümlerine şu ýylyň 11 aýyna alınıp barýan işler degişli ugurlar boýunça öňde boljak çäreler barada hasabatlar berdiler. Prezident Serdar Berdimuhammedow hasabatlary dinläp, ýurduň durly toplumlaryna alınıp barýan işler bilen baglykda degişli ýol başçylara anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. 2-nji dekabrda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 79-njy sessiýasynyň dowamyna Türkmenistanyň başlangyjy bilen Merkezi Aziýada ýadra ýaragyndan azat zolu hakyndaky şertnama atly kararnama bir agzdan kabul edildi. Bu barada 6-njy dekabrda sanly ulgam arkaly geçirilen hökümet mejlisinde vice-premier Daşary işler ministri Raşid Meredow hasabatyny aýdyldy. Türkmenistanyň prezidenti bu kararnamanyň kabul edilmeginiň Türkmenistanyň ähli mum derejede parahatçylyk goramak, özara bähwetli dostlugynyň gatnaşyklaryny ösdürmek ugruna edýän tagallalarynyň giň golluw tapýanlygynyň aýdyň nyşanlygyny belledi.
6 dekabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginde Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy Strategik Maslahat beriş Geňeşiniň 3-nji mejlisi geçirildi. Onuň dowamyna Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasyndaky durly ugurlar boýunça hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösdürmek mümkinçilikleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Şeýle hem iki tarapdan hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça işlenip taýýarlanylan maksatnamalaryň we degişli resmi namalaryň taslamalary barada pikir alşyldy. Dünya täzelikleri. Oxford Üniversiteti 2024-nji ýylyň täze adalatyny kesitdi. 37.000-den owrak adamynyň gatnaşmagynda geçirilen giňerini tesirleşikden soň brain rot, ýagny beýniniň çüýremegi, intellektual degradasiýany beýan etmek üçin ulanýan häzirki zaman aňlatma ýeňçi boldy. Dil pudugynyň bilermenleri bu düşünjäni online mazmuny aşy köp sarp etmek zararly. Akyl guýuplarynyň kem-kemden pezelmegi diýip düşünýärler. Pozdamyň Howa Gözlegleri Institutynyň alymlary planetamyzdaky ýerleriň zaýlanmagynyň gerimi arada maglumatlary eretdiler. Hasaplamalara görä, önümçilik üçin ýaramsyz ýerleriň meýdany eýýäm 15 million ine kilometr etdi. Bu Antarktidanyň çägine hem has ullar. Yer baýlyklarynyň ýok edilmeginiň tiýdigi gorkunç derejede çalpdyr. Her ýyl takminan 1 million ine kilometr goly yer hojalyk maksatly ulanşlaryň alýa. Owgansan, Türkmenistan, Owgansan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjetining taslamasynyň owgan taparyny durmuşa geçirmek üçin amaly işler başlandy. Taslamany durmuşa geçirmek üçin zerur tehniki enjamlar Owgansan bilen Türkmenistanyň sergetiýaga tebetine getirildi. Maglumatlara görä, Türkmenistan, Owgansan, Pakistan, Hindistan taslamasy tamamlanýandan soň 12.000 owgan raýaty iş bilen üpçün ediler. Ve bu taslamany durmuşa geçirmekden ýurdun ýyllyk girdejisi takminan $1 milyard bolar. Çağlaryň temreme bilen bagly barha artýan mesele garşy görüşmek üçin Beýik Britaniýanyň hökümeti teleýanlarda ziýan iýmit mahabatyny görkezmek gadagan etmek kararyna geldi. Beýik Britaniýanyň Saglyk Goruş Ministrligi düzüminde köp mukdarda ýağ, şeker, duwy saklayan ölümleriň mahabatyna diňe sagat 21:00-dan soň ruhsat berjekdigini aýtdy. Gadagan edilen ölümleriň hataryna diňe bir tiý tagamlar, ýagny fast food we chipsler däl, eýsem süýji gadanlylan içkiler, taýar ertiýelikler, konditer ölümleri, ýeňil galabanmak üçin ölümler we dürli ýarym taýar ölümler bar. Bu şäherler 2025-nji ýylyň oktyabr aýyna güýje girmegine garaşylýar. Bristol Üniversitetining alymlary radioaktiv izotop uglerod 14 esasyny dünýäde ilkinji göwher batareýasyny tanıştyrdylar. Şöhlenilmäni dolu siňdirýän göwherin öz boşluk guruluşy netijesinde enjam düýünün hopsuzdur. Enjamyň takminan hyzmat mökleti 5700 ýyl. Göwher batareýalary, kardio simulatorlar, kosmos enjamlary we barmady kyn ýerlerde işledilýän daçyklar ýaly iderli awtonom iş talap edýän enjamlary energiýa bilen üpçün etmek üçin iň amatly çögüt bolup biler. Bitcoin $100.000 görkezden geçip täze taryhy rekordy goýdy. Bitcoin'in öňkü rekord bagasy bir näçe hepde öň, haçanda ol $97.000 ýetende hasap alındy. Bilermenler bu çalp ösüşi Donald Trump'ın Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidentiniň saýlawlaryna ýeňiş kazanmagy we maýadalaryň kriptovalyutalara gyzyklanmasynyň artmagy ýaly bir näçe şertler bilen baglanşdyrýarlar. Bitcoin ýem diňe sany valyuta bolmagy betdi. Häzirki wagtda ol maýa goýumlary, töleler we hatda gymmatly kökbünne ulanyp boljak dolu hukukly pul serisidir. Sport täzelikleri 2024-nji ýylyň 2-8 dekabr aralarynda Mongoliýanyň paýtagty Ulan-Batorda ýaşlaryň we ýetkinjeklerin arasynda kuraş boýunça dünýä çempionaty geçirildi. Bu ýaşa 34 döwletden 140 pelwan gatnaşdy. Türkmenistanyň milliondasy ören täsirli netijeler görkezip, jemi 7 medal, 1 altyn, 1 kümüş we 5 sany bürünç medallary manasip bolmagy başardylar. 14-15 ýaş toporuna medal gazananlar. 42 kilogram agram derejesinde ýaş olimpiýaçylary taýýarlayan mektebiň 10-njy sınıf okuwçysy Ýazmurat Artykow 1-nji orun, ýagny altyn medala manasip bolmagy başardy. 35 kilogram agram derejesinde Lewat welaýatynyň Farabet raýonunyň 64-nji orta mektebiniň 10-njy sınıf okuwçysy Ural Muhammed Orazow 3-nji orun 1-nji medal. 60 kilogram agram derejesinde Lewat welaýatynyň Türkmenawa şäheriniň 29-njy orta mektebiniň 10-njy sınıf okuwçysy Serdar Kabulov 3-nji orun 1-nji medal. 57 kilogram agram derejesinde Lewat welaýatynyň Türkmenawa şäheriniň 21-nji orta mektebiniň 10-njy sınıf okuwçysy Nurana Mergenowa 3-nji orun 1-nji medal. 16-17 ýaş toporuna medal gazananlar. 70 kilogram agram derejesinde Lewat welaýatynyň Saýat etrawynyň 14-nji orta mektebiniň 12-nji sınıf okuwçysy Nurana Hedretowa 2-nji orun kümüş medal. 50 kilogram agram derejesinde Lewat welaýatynyň Türkmenawa şäheriniň 4-nji orta mektebiniň 12-nji sınıf okuwçysy Leyli Bahadyrowa
3-nji orun 1-nji medal. 63 kilogram agram derejetinde Lewat welaýatynyň Sayed etrafynyň 14-nji orta mekdebiniň 11-nji sınıf okuwçysy Humay Jumadurdiýewa 3-nji orun 1-nji medala manasip bolmagy başardylar. Arkada toporunyň yarym orosy Şahnazar Türkeşew Türkmenistanyň ýokary ligasynyň noýabr aýynyň iň gowy oyunçysy ikrar edildi. Noýabr aýynda 27 ýaşly futbolçy 3 oýunda 4 gol salmagy başardy. Türkeşew şu mewsümde arkada topor üçin garşydaşlarynyň derwesini 14 gol we ýokary liganyň bombardyrlar sanynyň 5-nji oruna ýerleşýär. Häzirki wagtda 1-nji oruna 30 gol bilen Didar Durduýfarya. Arkada futbol klubu oyunçy Türkmenistanyň Naýbaşy klubu uğruna oýunyny ahaly ýeňdi. Duşuk Balkanawata geçirildi. Akıllı şekerin vekillerinin peydatyna 3-1 hatabyna tamamlandy. Tälimçi Vladimir Bayramowyň ýol başçylygyna arkadagyň taryhyny ilkinji gedek Türkmenistanyň Naýbaşy klubunyň alanyny bellemeler. Bayramov 2023-nji ýylyň dekabryndan bäri topora tälimçilik edýär. Bu döwürde arkada 2 gedek Türkmenistanyň çempion boldy. Ýurdun kubugyny we Naýbaşy kubugyna eýe boldy. Şu ýylyň özünde arkada halkara giňişligine ilkinji gedek çykyş edip Aziýanyň futbol konfederasiýasynyň çağış ligasynyň topçularyny tapganda bu topçuda 1-nji orun eýledi. Topor çeyrek finalda Hindistanyň East Bengal klubu bilen duşar. Duşuklar 2025-nji ýylyň 5-nji we 12-nji martynda öz meýdançasynda we mehmançylykda geçiriler. Manamada geçirilen Halkara Agrar Atletika Federasiýasynyň kongresinde Agrar Atletika boýunça dünýä çempionatynyň 2027-nji ýylda Yerewanda, 2025-nji ýylda Norwegiýanyň Fors şäherinde, 2026-njy ýylda bolsa Hitaýyň Ningbo şäherine geçiljekdigi eglan edildi. Şeýle maliýeleşdirmeň 2025-nji ýyldan başlap $850.000 çenli ýokarlanjakdygy, oň ähli milli federasiýalaryň arasynda paýlanjakdygy ma'lum edildi. Saudi Arabistanyň Al Hilal Topary we Madridiň Realy 2025-nji ýyla geçiljek klublaryň arasynda futbol boýunça dünýä çempionatynda Hatopoçada oýnarlar. Toporçularyň tapgyryň biýje çekişliginde Perşembe güni Miami'de Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna geçirildi. Täzelenen klublaryň arasyndaky dünýä çempionaty Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna 2025-nji ýylyň 15-nji iýundan 13-nji iýul aralygynda geçiriler. Mehribanlar, size getirmezlen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen Türkmen Portal web saytymyzyň dolulugyna tanışyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.